Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat. Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawyny gurnanlaryň biri hem-de liderleriň biri. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Şu soňky geçen wakalar bizi şeýle bir gaýgy-gama goýdular. Ine serediň, Stambulda kyrkdan başlady, ýetmişe-de ýetendir häzir. Biziň ildeşlerimiz aradan çykdy. Kiýewde student gyz prorektor göwne degdi. Özüni bilkastlaýyn köpürden taşlap Dnepre taşlap özüni öldürdi. Bir topar biziň studentler daşary ýurtda, ýene Türkiýede ölüp otyrlar. Ýene Güli Tekäýewa diýip bloger bar pul ýygnap otyr. Men ýakynda gördüm Facebookda. Bärde döwlet bärde goşulmalymy goşulmaly dälmi? Konsullar goşulmalymy goşulmaly dälmi? Goşulmaly. Bu prezidentiň ýerligi. Biz muny saýlamadyk, ýöne şu prezidentiň wezipesini alyp barsaň, adam barynda, adam barada gaýgy gije-gündiz gaýgy bolmaly. Adamlar barada, türkmenistanlylar barada. Bulardan bir bir zat çykdymy baryp, biri ýa şo prorektor bilen gürleşip bildilermi? Şonda jenaýady işe çekdilermi? Do dowedeniýa do samoubiystva diýip. Ýok. Stambulda näme üçin konsullar iş iş edenak gaýta biziň türkmenlere bir zat neme miting etse bulary basyp otyrlar. Adamlary şo Azat Jepbarow diýip aňarkylar nemeler bilen goýunlary bilen öz goýunlary diýipdirin öz itleri bilen. Gaýta bu olaryň bara şo jesedini Türkmenistana alyp gider ýaly o jenaýat iş gozgar ýaly hiç zat edenaklara. Haýsy dünýäň haýsy künjegine seretmeseň, bir topar mezar kimiň mezary? Türkmenistanlylaryň mezarlary. Bular şo zat barada gürrüň etmeli gije-gündiz kabinet ministriň sanly arkalaşyk söhbetleşinde. Bular gaýta bilýäňiz-ä ata-babamyzdan şo soka jöwen taşlap döwýärler-ä. Bular jöweniň ýerine suw taşlap şony döwüp otyrlar. Haýsy pudaga seretme, ýadamadyňyzmy? Halky aldap. Ýadamadyňyzmy? Men heýran galýan, oba hojalyk al Oba hojalykda sanly tehnologiýa, innowasiýa. Men aýtdym-a, oba hojalygyňyzam haýsy bir iň güýçli sanly tehnologiýany gelen getiriberiň, innowasiýa getir. Türkmenistanyň içinde işlemeýär. Sebäbi siz hemmäňiz hökümetde işleýän ogrular. Indi daýhanlara ýüzlensim gelýär. Siz gozzakaz edip oturmaň. Şu iýjek içjek indiki ýylyňyza näme şony ekiň. Türkmenistana, Türkmenistanyň býujetine pul gelmeýär. Siz özüňiz alyp çykmasaňyz türkmen halkyny. Başga zat bolmaýar. Bular serediň, siz pagta ekeňiz. 4-5 million bergili bolup galýaňyz hökümete. A arpa ekseňiz 20 million girdeji alýaňyz. Ine ýakynda maňa aýdy, meň diý aýtjakda haýsy etrapdan Mary welaýatdan biri jaňa diý. Meň diý arka ýüzüm gelip diý häkim sürdürdirje sür diýip aýtdy diý. Hä, näme üçin? Meň ekinim bar, ýene bir iki aýdan ekin hasyl alýan diýsem, meň işim ýok. Men pagta ekmeli diý. Şonda men aýt, onda men nä çagalarymy sen bakjakdyňmy diýip aýtdym. O meň işim ýok, men Pagta ekmeli. Maňa buýruk geldi. Ýüregiň bar bolsa, iki kelläň bar bolsa geläý diýip aýtdym. Şu traktorlar bilen geldiler diýe, men ýedi sany çüýşe benzin dolduryp, parça bir parça çit goýup, taýynlap, traktorça aýtdym. Özüň-ä bir bir tarapdan, traktoryndanam dynýaň, özüňdenem dynýaň diýip. Men günä aljak däl Allatagaň öňünde. Ýöne öz çagajyklarymam şehit etjek däl diýip aýtdym diýip. Traktorçy, men hiç zat etjek, sürjegim däl, zat etjegim, aýlanyp gitdi. Häkime-de şeýtdim, häkim birinji gaçyp gitdi diýip. Adamlar, türkmenistanlylar, daýhanlar, ine, mertebeli, ýürekli adam şeýdip çykyp aýdýar. Olaram gorkar. Hemmäňiz şeýtseňiz, bular bar-a, syrtyndan dem alyp başlaýarlar. Şoň üçin şu ýyl gozzakaz, pozzakaz diýip oturmaň. Şu iýjek içjegiňiz indiki ýyl näme? Getirýärmi size girdeji? Nep aljak bolsaňyz şony ekiň. Kim arpa ekýär, kim günebakar ekýär, kim künji ekýär, neme, kim bir topar zatlar ekýär. Şo zatlary ekinmeli boluň. Başga pudaklar aýdaýly. Başga pudaklary. E, Geldi Nyýazow çykdy, sport, neme. E, Geldi Nyýazow utanmaýaňmy? Bir utanjyňyz bar, ýok eken siziň wapşe. Utanç diýen ýeriňiz. A sen Süleýman barada gürrüň et. Siz sport, ýaş ogullary siz bar-a, ýaş ogullary. Siz bilkastlaýyn öldürýäňiz Türkmenistanyň gelejegini. Ýöne Türkmenistan, ýöne Süleýman bizi hemmämiz bizi türkmen halkyna, türkmenistanlylara sapak berdi. Bize öz talabymyzy nädip soramagyny öwretdi. Bütün şo barada bütün dünýä ýaýrap otyr. Özbegistan bolýar. Türkiýem ili, o rus ili, Ýewropa ili. Siz şo bilen Süleýman bilen özüňizi bar-a abraýyň abraýyňyz ýokdy siziň. Bir galanja dyrnak ýaly bir zadyňyz bardy abraýjyk. Şonam bar-a gömdüňiz. On metr aşaga. Indi näme diýen bu? Bu bu düşüner ýaly däl bu düşünýäňiz bu guş kelle. Halky asgermi? Düýn ýene çykarypdyr şo Watan programmada Alabaý medalyny çykarmak diýip. Oňam Çuburaşka ogly çykyp ony ýene täzeden gaýta. Şeýle bir samsyk adamlar men düşüner ýaly däl. Ýa bular prosto şu tank ýaly gidip otyr. Bir topar beton nemele bar, demirden şol ýaly gidip otyrlar şol öz nemesini etjek bolup. How, siziň garşyňyzda bütin Türkmenistan galdy. Siz alabaý medal edip özüňizi alabaý dik goýuň. Aňyrky çeburaşka çeburaşka medalyny çykar. Adamlar maňa ýakynda aýdýarlar, muň gulagy näme üçin operasiýadan galyp dur? Sebäbi balansirowka üçin. Kellesi durmaýarmyş diýip. Siz şoňa üns ber diýip, Kakamyrat aga, ýa antenna diýe goýdupmy diýe, daşary ýurtdan eşitmäge näme buýruk berseler. Indi adamlar türkmenistanlylar Daşoguzda-da, Lebapda-da, Marada barjakmyş bu. Sebäbi öňünden näçe dört adam dört-bäş adam ugradypdyr. Halkyň nemelerini biljek bolup. Ýagdaýyny. Näme üçin barjak bolýar? Bu welaýatlara näme üçin? Şu Çuburaşka ogluny alyp gitjek bolýar. Men indi ýadadym prezidentlikden gaýtjak şuny goýjak diýip. Hemmesini tanyşdyrjak bolýar adamlar. Kakasyndan tejribe ýok adam oglundan bir tejribe bolarmy? Kakasyz tejribesiz adam. Bu diplomatiçeskiý akademiýany gutartdy. Kim gutardy ony? Halnazar Agahanow gutardy ony. Ýatan ýeri ýagty bolsun, göreli. Ol direlip geläýmesem, bu kellesinde şykyr ýok-a bu çeburaşkada. Ýurdy dolandyryp bilýärmi? Haýsy ýere barsa bir aý ýa ýarym ýarym aý iş, ýarym ýyl işleýär. Bir ýerde görkezen alan alan galasy ýok türkmençe aýdaýyn. Alan galasy ýok. Görkezen işi ýok. Hiç ýerde. Şuny indi görkezjek bolýar, bütin Türkmenistan prezident edip goýjak bolup. Adamlar, türkmenistanlylar, sizden haýyş, şu etjek zatlaryňyzy goýuň. Bular barsa şo gidip birinji maşyn bilen soňky maşyny ýarjak, ýarjak bolup oturmaň. Şo benzin bilen çytlanyň. Edäýmäň o zatlary. Gerek däl. Siz gowusy bara köçäni ýapyň hemmäsini. I sorag edip talap ediň. Bahana bilen size gelse şu siz ýüzme ýüz görüp bilýäňiz şu prezidenti. Häzir indi dwaýniksiz çykmaga öwrenipdir bu. Dwaýnik gorkupdyr bu. Dwaýnik çykanak munda. Görüp otyr näçe programmasyny. Şondan çykyp talap etmäge öwreniň. Ýaraýmaň şoň maşynlaryny birinji bilen soňky maşynyny. Şu zasada goýjak diýip. Bu zatlary edäýmäň. O nemäňem öýlerine barmaň şu nemesini. Baryňda tutsa ýaryp ýakyp oturmaň olaryň öýlerini. MHM-iň öýlerini. Men düşünip otyryn Daşoguz halky ýanyp otyr bu Ahaldan gelen miliselere başlyklara. Olaryň ýagdaýy men bular doýmazakdygyny düşünip otyryn. Bize maňa şonça maglumat gelýär. How diýe. Öýünede bir töle diýildi ýaşaýyn. Sebäbi maşgalalar gelenak işlemäge bularyň ýanynda iş ýerine diýe ýaşamaga diýe. Bu öýüne diýe bir neme işgärleri töle. Aýlygyny alyp otaýa ugradýar. O iji her aýda bir halta tüwi ugradýar diýýär. Bir halta tüwi bar-a, ine bir bir maşgalany günde palaw bilen neme etseň, iki aý ýedi. Bular her aý Taşuzdan bir halta pul, eý, bir, bir halta tüwi ugradýar. Tüwi bürünç. Marla bürünç diýe Taşuzda tüwi diýerler. Indi özüňiz düşünme, düşüniberiň. Ondan başga şu burger burger bar-a, o burgerler bar Daşoguzda çöregiň arasyna et goýup. Şolaram goýup ugradýamyşlar-a. Şeýle bir aç gözli. Men bilip otyryn siziň aňryňyz bärik gelip otyr. Ýöne ýakyp oturmaň olaryň. Şu aýna çüýşegiň içine benzin goýup çyt bilen ýakyp. Ony tutup goýuň tutuň. Jogapkärçilige çekiň olary. Şu gelen başlyklary. Gökdepeden gelen başlyklary. Men Gökdepeleri diýip aýdanda, Gökdepäň göwnüne degesim gelenok. Men bir gezek bir zat gördüm. Jenaýat iş, men prokuraturada işlän döwrümde şeýle bir mertebeli adamy gördüm Gökdepede. Görogly diýip nemesi bardy oň. Lakamy bardy. Özi mugallymdy. Şony tutanda Şony tutanda o Ýura Hallyýew diýip gaýyşyňyz bardy siziň o taýda neme edip. Şo taýda keletäň bir topar goşun nemelerini ýaraklaryny olar alyp şolaryň öýünde granat zatlar gizläp şo neme edipdirler da Suworowmy şoň başlygy. Şu keletäň başlygydy şo wagtynda. Şo satypdyr şo Ýura Hallyýewiň üstüne Ýura Hallyýew aňyrky Görogla şolaryň öýlerinde granat bir topar zatlar bardy. Ýöne şo Göroglyny getirende, men adyny bilemok, şeýle bir mertebeli, özüne berk adamlaryň biridi Gökdepede. Gökdepeli adam. Şoň ogluny tussag edip getirdiler-de, tussag edip, şo gepleder ýaly. O geplemedi. Şo döwürde men heýran galdym. Men şo wagtynda pomoşnik bolup, uniwersitetde okap ýörendim, obşestweniý pomoşnik bolup gatnaýardym baş prokuratura. Şeýle mertebeli adamdy. Ýene bir mertebeli men soň aýdyp berýän Balkanly geldiler soň o zatlary bir degip geçerin. Men prosta gözüm açdym. Men öň özüme göwnüm ýetýedi Daşoguz ili şeýle mertebe. Ýöne başga ýerde-de bar eken mertebeli. Ýöne şu Göroglyň mertebesi bu çüýrüklere, bu häzirki prezidente ýok olarda. Bular bara halk barada oýlananak Türkmenistan. Indi hemmämiz biz bir derejä ýetdik. Biz netijä geldik. Beýle prezident bize gerek däl. Süleýmanyň, galan Türkmenistanyň ganlaryny ýerde goýmaýly. Gökdepeler, eger siziň şo Görogly ýaly ogullaryňyz bolsa, mertebäňiz, siz birinji galarsyňyz. Sag boluň Türkmenistan. Sag bol Türkmenistanlylar. Türkmenistan öňe, türkmen halkymyz öňe. Galarys tizara. Ýakynlarda, ýakyn minutlarda, saatlarda däl, bir minutda ýakynlarda galarys. Sag boluň.